الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutadayyin musulman biraderler, bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah, Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 54-lenji dersi, 54-lenji bagşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Falastin we Iliýada Leşgeri Yslamyň we serkerdegi Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu Rumy leşgerler bilen mukabele etmekligi barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu sahabai kiramlaryň Meşweresi bilen Şam we Rum tarapa leşgerkeşlik etdiler. Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan razyýallahu taala anhuny öz leşgerleri bilen Dymışk tarapa iberdiler. We Hazreti Şurahbil bin Hasana razyýallahu taala anhuny Bir jemaga leşgerler bilen Urdun tarapa iberdiler. Hazreti Abu Ubaýda ibnil Jarrah razyýallahu taala anhuny bir jemaga leşgerler bilen Hims tarapa iberdiler. We Hazreti Amr ibnil As razyýallahu taala anhuny Bir jemaga leşgerler bilen, ki tädady takryban on müňe ýetýärdi, Falastin we Iliýa tarapga iberdiler. Kablan eşitdiňiz, wagtyky leşgeri islamyň şul mantykalara hereket edenini Kaýsary Rumyň özi eşidip, Arkany döwleti bilen meşwere aldy. Bilahyra, leşgeri yslamyň her kaýsynyň mukabylasyna bularyň on barabarça Rumy leşgerlerden we hamçynan Şamy leşgerlerden amada edip iberdi. Amma hemmeden muhim iberen leşgeri Hezreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhuň leşgeriniň mukabylasyna iberipdi. Bir lek neperi be serkerdegi Rubis, Rubis diýen sypahsalary bilen Rubis diýen pahlawany leşgerbaşy edip, sypahsalar edip, bir lek nefer Rumy we Şamy leşgeri Falastin tarapa iberdi. Çünki Falastin we Iliýanyň özi Şol wagtda olaryň muhim terin merkezite we olaryň her kança mukaddes jaýy tanylýardy. Isaýylaryň şol jihetden Kaýsar Rum aýtdy ki, hemmeden awwal Falastine Iliýany hyfazat etmekligimiz nihaýat muhim, şol mantyka baran leşgerler bilen her kança jiddi durup mukabele ediň olarga şikest beriň diýip, her kança edermen, her kança şujaatmand u pahlawan neperlerini ba serkerdegi Rubis bir lek neperi Falastin tarapa iberdi. Amma bulardan owwal Hazreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu 10 müň nefer takryban leşgeri islam bilen Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň fermany bilen bular hereket edip köp beran dag u dereleri daşt u biýabanlary taý edip bularynyň özi. Falastiniň Ajnadin diýen mantykasyna ýetişdiler. Ýollarda atlar we düýeler saparda gaty arryklandy. Şol jähetden Hazreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, düýeleriňizi we atlaryňyzy goýbaryňlar we birnäçe nefer nigahban, bakar ýanak, çopan mukarrar ediň ki, birnäçe wagtlap bularyň özi azatrak gezip otlasynlar, garynlaryny doýursynlar we bular bir takwiýe bolsunlar diýip, Düýeleri we atlary, merkebu sawarilary goýbaryp, özleri şu Ajnadin diýen mantykada muhajirin we ansar sahabaýy kiramlar bilen haýma gurap, bir azrak şo ýerde bularynyň özi demrasty etdiler. Şol wagtda Ady ibn Amir diýen Şam memleketden bir serşenas we maruf bir moýsefit bardy we munuň hili-ha kowumlary, hyş-u akaryplary Şamda zindelik etýärdi. Bular Şam memleketden hereket edip, Medine-i Munawwara tarap barýardylar. Ýolda musulmanlary gördi. Musulmanlar hem leşgeri islamyň özi bul Adi ibn Amiri görüp, muňa aýtdylar ki, sen bizleriň sipahsalarymyz Amr ibn Asyň ýanyna bargynyň, sen Şam tarapdan gelýän bolsaň, senden birazrak habarlar soralmaly diýip, Neferleriň özi Ady ibn Amiri Hazreti Amr ibn As razyýallahu taala anhuň ýanyna alyp bardylar. Wagty ki Ady ibn Amir Hazreti Amr ibn As razyýallahu taala anhuň ýanyna bardy, duşdular, mulakat etdiler. Amma bul Ady ibn Amiriň ýüzünde köp bir narahatlyk we perişanlyk görünýärdi. Gaty bir perişan we muztaryp görünýärdi. Hazreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu sorady ki, Eý Ady ibn Amr, näme üçin gorkduň? Haýryýetlikmi? Seniň ýüzüňde bir perişanlyk we gorkynyň asarlaryny men görýärin diýip şo diýdi. Ady ibn Amr aýtdy ki, Isaýylaryň bir ketdeken leşgeri, hemmesi atly, mujahhaz, musallah, şol bäri tarap çykyp hereket edipdirler ekeni. Şolary gördüm ki, sizleriň mukabylyňyza gelýär eken, şol jähetden men azrak narahat we perişan boldum diýip şo diýdi. Hazreti Amr ibn As razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Sen mujahidleriň, musalmanlaryň ýüreklerine wahşet taşlamagynyň, gorky taşlamagynyň, aýtgynyň ki, olaryň tedady kança, kança nefer bardy ki, olarynyň özi şul bizler tarapa hereket edip gelýän bolsa. Adi ibn Amryň özi aýtdy ki, Men ýolda gelýän pillasynda Falastiniň Ketdeken dagy şonuň ýapysynda çykyp dem rast edip durtum diýdi. Olaryň leşgerlerini gördüm ki Wadiül Ahmar diýen bir ketdeken deräni dolduryp gelýärler diýdi. Olaryň şemşir u naýza u salyb u baýraklary şol derä sygan ýokdy diýdi. Meniň pikrime bir lek neferden izaparak nefer bardyr diýdi. Amma leşgeri islamyň özi gorkmasynlar. Allah subhanahu we taala bularga kuwwat we takat berer. Men sizlerge wakyýaty aýdyp bereýin diýdim. Amma eger leşgeri islamyň ýüregine kaýsy meniň bul gepimden gorky gelen bolsa men mazerat dileýerin diýdi. Hazreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu Adi ibn Amr bilen gürrüňleşip bolandan soň kumandanlary jemledi, leşgeri islamyň serguruplaryny we leşgeri islamyň özlerini hemmesini jemledi. We bularga şu ýerde bir muhtasar hitap etdi. Aýtdy ki, Eý, mujahidler, serbekef, janbekef, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şagirdi desti awwal mujahidleri, Bizleriň hemmelerimiz jihad etmeklikde bir barabar. Kumandanymyz eger esgerimiz, emirimiz eger afradymyz hemmelerimiz diýdi. Allah subhanahu we taalanyň Mededi we nusraty bilen bizler mukabele etmeli, duşmanyň tedadynyň köplügine garamaly däl diýdi. Eşitdiňiz ki, duşman köp kesir tedatda bizleriň mukabylymyza gelýär ekeni. Amma bizler barha-barha Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň gazwalaryny muşahide eden ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz şagirdi desti awwallary bilen duşmanyň mukabylasyna jihad etýärdiler, tedatlary nihaýat kemdi diýdi. Allah subhanahu we taala öz Kelamy mukaddesinde aýdan Kem min fi'atin kaliletin galabat fi'atan kesiratan biiznillah. Kança-ha Azrak-azrak leşgerleriniň özi, kemräk-kemräk neferleriniň özi ki, olar wakaýy mujahiddiler, imanlary kawydy, duşmanyň, kafyryň mukabylasyna, ketde-ketde leşgerleriň mukabylasynda bularynyň özi kamyýap boldular Allah subhanahu wa taalaň nusraty bilen diýdi. Allah subhanahu wa taala sabr etgüçiler bilen diýip aýdan. Şol jihetden hemmeleriňiz sabr ediň we sabyt kadam boluňlar. Bizlerge iki suratda hem kamyýaplyk bar diýdi. Eger bizlerden haýsy bir mujahidimiz eger katl edilse, şehit bolsa, ol dereje-i şehadaty tapyp, onuň jaýy jennetil firdaws bolmaly diýdi. We eger haýsy bir mujahidimiz Duşman bilen mukabele edip, duşmany katl edip, zynda galsa, onuň özi hem nikbagt bolmaly, gazy bolmaly diýdi. Indi sizler hem öz raýlaryňyzy, meşwereleriňizi beriň, bir meşwere alaly, ondan soň ykdam ederis diýdi. Sahaba-i kiramlaryň her kaýsylary meşwere berdiler. Bazy araplaryň gyşlaknişin we badyýenişin neperleri bardy mujahitleriň içinde. Bularyň moýsefitleri aýtdylar ki, Bu rakam ketdeken leşger bizleriň mukabylymyza gelýän bolsa, bizler bir tedbir edeli diýdi. Ol şul ki, bizleriň alymyzdaky jeňňel bar, şul jeňňeliň orta arasyna baryp, şo ýerden bizler seňňer alaly we haýmalarymyzy şo ýerde guraly diýdi. Wagtyky duşmanyň özi öz kalalaryndan we öz mantykalaryndan, gyşlag sahalaryndan çykyp gelip, jeňňeliň ýanyna gelse, her tarapdan bizler kemin alsak, bular bizleriň nirdeligimizi hem tapyp bilmese, imkany bar bularynyň özi şikest diýdi, her kança köp bolsa hem diýdi. We barha bizler duşmanyň uruşlaryny gören ki, Duşmanyň özi ýany kafir-u, ýehudu, nasaralaryň özi öz kalalaryndan daşary çykandan soň, öz ymaratlaryndan daşary çykandan soň onça urşup bilen ýoklar diýdi. Hususanam jeňňeli mantykalarda bolsa, şol jähetden jeňňeliň orta arasyndan baryp bizler kemin alsag-u, urdugamyzy şo ýerden gurasak diýdi. Wagtyky bul meşwere berip bolandan soň Hazreti Suhaýl ibn Amr razyýallahu taala anhu bir mujahidi ba şehamat, ba gaýrat, dilir, jawan, edermen serleşkerdi. Bularyň özi aýtdy ki, eger bizler jeňňeliň orta arasyndan baryp kemin alyp otursak, Taryhda we hemçinan duşmanyň içinde bizleriň adymyz buzdil-u, gorkag-u we gaçak ýat bolar diýdi. Çünki halaça bizler bu rakam edip uruş göremiz ýok. Bizler duşmanyň mukabylasyna meýdany wazda fazaýy azatda duşmanyň alkymynyň aşagyna baryp hemişe uruşyp ýören şahsyýatlar diýdi. Eger bul işi etsek, onda muny Allah subhanahu we taala hem halamyýa, Muhammedur Resulullah paýgamberimiziň hem tarykasy däl, bölüp gizlenip uruşmaklyk. we bizleriň ýagşy adymyza hem tamam bolmaz diýdi. Allah subhanahu we taala bizlerge wada beren Allah Taalanyň dinine nusrat etseňiz, Allah Taala sizlerge nusrat eder diýip aýdan. Şol jihetden meniň raýu meşweräm şul diýdi mutawajjy boluň. Suhaýl ibn Amr radiyallahu anhu aýtdy, Kasam ol Allaha ki, Meniň janym onuň kabzasynda. Kasam ol Allaha ki meni ýokdan bar etdi. Men hergiz jeňňeliň orta arasyna girip, duşmandan gizlenip, duşmany öz üstüme getirip mukabele etmiýoryn. We şul şemşirimi ki gylafyndan çykardym poşundan, ta ol wagta çenlin muny içeri dahyl etmiýoryn. Poşunyň içine ta wagty ki şul meýdany karyzarda, fazaýy azatda duşmanyň alkymynyň aşagyna baryp, meniň özüm duşman bilen mukabele etmesem, ýa jamy şahadaty noş etmesem, ýa Allah subhanahu we taalanyň fathu nusratyny hasyl etmesem diýdi subhanallah diýiň bawazy belent. Soň Hazreti Abdullah ibn Umar ibn Hattab radıyallahu ta'ala anhu Şir ibn Şir Şiriň ogly Hattabyň ogly Farugyň Hattabyň oglunyň Hazreti Umar Farugyň ogly Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu ta'ala anhu bu leşgeriň içinde bardy. Bularyň özi hem jaýlaryndan turup aýtdylar ki, Suhaýl ibn Amr ras aýtýar, bizler hiç billasynda gorkaklaryň etýän iş şekilli iş etmäli diýdi. Bizler şol duşman iki lek ha nefer bizleriň üstümize hüjüm edipdir. Şolaryň alyndan bizleriň özümiz mukabele üçin pişi-taz bolup çykaly, olaryň alkymlaryna baryp gireli we meýdany karyzary duşmanyň alynda fazaýy azatda enjam bereli, ta ki Allah subhanahu we taala öz faýsalasyny duşman we bizleriň ortamyzda edinçä diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Wagty ki Hazreti Abdullah ibn Omar radıyallahu taala anhu meşwere berdiler. Muhacir we Ansar sahabalaryň hemmesi beýek awaz aýtdylar, Ahsanta ya ibn al-Faruk. Eý Farugyň ogly köp ýagşy meşwere berdiň diýdi. Wakyan rast aýtýarsyň diýdi. Bil-ahyra tamamy sahabalaryň hemmesi şuňa muwafyka ýetdiler ki, duşman wagty ki ýakyn gelipdir, Bul jaýymyzda durmasak, belki, alrak baryp, duşmanyň alkymyna we duşmanyň goltugyna barsak-u, şo ýerde goýma-goltuk duşman bilen mukabele etsek diýip, şuňa hemmeleri muwafyk boldular. Ondan soň Hezreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu Hezreti Abdullah ibn Umar razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Seniň özüň 1000 neferi şu leşger-i islamyň içinden saýlap algynyň we şul 1000 nefer bilen seniň özüň alrakda baryp Rumy leşgerleriň weziýetlerini berresi etginiň we olaryň şanu, şöwketu, debdebesine şikest berginiň Soň galan karyzary inşallahul aziz galan leşgerler bilen bizleriň özlerimiz enjam bereris diýdi. Bul hem bir taktiki jeňgiti, bir tedbiri jeňgiti ki bir grup neperi her kança mujahhazu musallah edip daýaw neperlerden alda iberip goýbermaly we duşmanyň bir şanu şöwketine owal bir döwmeli, oňa bir meýdanda bir makulja syýasat görkezmeli, ondan soň umumy mukabylany enjam bermeklik, bu hem sahabeý kiramlaryň harby we jeňgi tedbirlerinden, tarykalaryndan birisidi. Hazreti Abdullah ibn Omar radıyallahu ta'ala Suhayl ibn Amr radıyallahu ta'ala şekilde daýaw daýaw her kança başahamat, her kança pahlawanu bakuwwatu bajürat şahsyýalardan 1000 neferi bularga bir baýrak bilen Bularga berdiler we aýtdylar ki, sizler alrak baryňlar, duşmanyň alkymyna we yzyňyzdan bizler hem leşger alyp bararys u, bil-ahyra birek-biregimizden habardar bolup, duşman bilen mukabele ederis diýdi. Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu ta'ala anhu 1000 nefer leşgeri islam bilen bularynyň özi. Aldyrak bardylar. Hereket etdiler. Wagtyky ýakynrak baran pillasynda gördüler ki janyby mukabyldan aldan bir köp ketdeken tufan we çaň özi asmana tarap göterilýärdi. Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anh öz neferlerine aýtdylar ki, huşýar duruň, şaýat ki şol duşmanyň mukaddimatul jeýşi bolsa, olaryň hem alda gelýän leşgeri şular bolsa imkany bar diýdi. Ýakynrak bardylar, hemmeleri şemşirbedestdi, hemmeleri mujahhazdy, amadatylar. Gördüler ki, Rubisyň 10 000 nefer leşgeri munuň bir kumandany bilen alda iberen eken 10 000 nefer leşgerine ki seniň özüň aldyrak baryp Musulmanlaryň leşgerini takyp etginiň, bizler yzyňyzdan ýeteris diýip, huba-hu Hazreti Amr ibn As razyýallahu taala anhu şekilli Rubis hem 10 000 nefer leşgerini aýyryp we oňa bir kumandany jeň mukarrar edip, batawri mukaddimatul jeýş iberen eken şol neferler ekeni. Bular ikisi hem ýolda birek-birene mukabyl boldular. Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu ta'ala anhu leşger İslam'a aýtdy ki Allah subhanahu we taala sizlerge bir ýagşy çans mukarrar etdi diýdi. Ki bir lek neferiň içinden 10 000 nefer aýryp sizleriň eliňize teslim etdi diýdi. Hemmeleriňiz Allah subhanahu we taalanyň adyny belent ediň o wagt bermäň duşmanga hüjüm ediň diýdi. Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anh'ın fermanı bilen 1000 nefer sahabe-i kiram 10 000 nefer leşger-i Rum'un üstüne hamle ettiler. Hemmeden awwal leşger-i İslam'a gyryç leşger-i İslam'ın içinden ala çykyp düşmana gylyç salan Akreme bin Abi Cehil'ti. Abu Jehliň ogluty. Garaň atasy närakam bolup gitdi, amma ferzendi närakam boldy. Akreme ibn Abi Jehl, onuň yzy Suhaýl ibn Amr, soň Zahak ibn Abi Sufýan, Zahak ibn Sufýan Ridwanullahi taala aleyhim ecmaîn. Ondan soň muhajirin we ensar sahabalaryň hemmesi aç şirler şekilli duşmanyň üstüne topuldylar. Bil ahira Gumsan urşuň özi şuru boldy. 1000 nefer mujahidi islam, 10 000 nefer leşger Rumyň ortasynda. Bularyň özi ertir daň atandan ta giçki şama çenli uruşdylar. Bil-ahira Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu aýtýar ki, Gördüm ki, leşgeri Rumyň özi köp jiddiýet bilen hüjüm edip otyr. Leşgeriň daşyndan kançaha mertebe aýlandym diýer. Her ýerden barabar gelse, nirde kumandanyny, nirde bir serkerdesini, nirde bir edermenlik pahlawanyny hedef karar berýärdim diýer. Bil-ahyra agtaryp, agtaryp, bularyň sipahsalaryny tapyp aldym diýer. Şu rakam bir daýaw Duýa meňzeş kawaradar aslahalar bilen özüne zibu-zynat beren, gatma-gat demir källeri giýen we her kança daýaw, bakuwwat, bakawara atyň üstünde çarh urup aýlanýar leşgeriň daşyndan, saflaryny barabarlaýar, leşgerlere tahrik berýär, musulmanlaryň üstüne diýýär. Wagtyky muny tapandan soň, asyl meniň hedef-u maksadymam şulky diýýär ki, şul 10 000 neferiň serdaryny tapsam, şunuň sipahsalaryny tapsam, şuny katl etsem, ta ki Allah subhanahu we taalanyň özi fethu nusratu kamyýaplyk nesip eder ýanar. Wagtyky muny tapdym, tamamy kafirleriň hemmesini goýup munuň üstüne hüjüm etdim diýýär. Wagtyky meniň barýonymy gördi. Munuň reňi-roýunda gorkynyň asary namaýanty diýýär. Ýüzüne garap gördüm diýýär. Munuň üstüne öz naýzamy barabarlap, hüjüm etdim ki, şu naýza bilen uraýyn diýip, bul atyny yza döndürdi-de gaçdy diýýär. Bul gaçandan soň men pes ýene atymy men yza döndürdim diýýär. Munuň göwnüne geldi ki, bul gaçady ýanak diýip. Yza döndüm. Bärräk gelsin diýip, bul meniň üstüme hüjüm etdi diýýär. Fawran naýzany goýdum dänigim, gylyjymy elime alyp, munuň üstüne hüjüm etdim, wagt bermän, Allahu Ekber diýip bir gylyjy urdum diýýär. Amma gylyjym şurakam bir ses etdi diýýär. Göwnüme geldi ki, gylyjym döwülip düşendir, syrf dessesi elimde galandyr diýip göwnüme geldi diýýär. Çünki munuň endamynda gatma-gat demir käleler bardy. Gylyjym gaty ses etdi diýýär. Wa, gylyjyma mutawajjy boldum, görsem döwülmän eken diýýär. Amma muňa mutawajjy boldum, bul bir ýygrylyp ýazyldy diýýär. Ki muňa tasir eden ekeni, demir käläsini kesip, munuň endamyna zahmu jerahat beren eken diýýär. Soň ikilenji mertebe ýene hem munuň özi meniň üstüme hüjüm etdi. Men sufar bile gylyjyny gaýtaryp ikilenji mertebe war urdum. Ikilenji mertebede şemşirim jaýyna degdi we bul duşmany Hudanyň özi atyndan ýykyldy şo ýere diýdi. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Bil-ahyra muny şo ýerde katl etdim diýdi. We munuň Gylyjyny we munuň naýzasyny, möhüm aslahasyny aldym dänigem, öz atyma jaýba-jaý etdim-de, ýene duşmanyň üstüne hüjüm etmäne başladym diýýär. Bil-ahyra, wagtyky munuň elindäki baýragy gaçdy, özi atdan ýykyldy, katyl bolup jähenneme resit boldy. Munuň daş-töwereginde bodyguardlary, has neperleri kibarty bular görüp otyrdy bul nazarany diýýär. Bular akyp-nişinlik etdiler we yza gaçmana başladylar diýýär. Bularyň kamýaplygy şikeste tebdil boldy diýýär. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Bil-ahyra meniň özüm şol derede kunju kenarynda kaýsy ýerdeki kafiriň leşgerleriniň muhimraklary bolsa şo ýerlere barýartym we mukabele etýärtim diýýär. Bil-ahyra Leşger Rumyň özi şikest diýdi. We bular yzyna akyp-nişinlik etdi, gaçdylar diýýär. Sahabaýy kiramlardan, leşgeri yslamdan ýeddi nefer şehit boldy. Duşmandan hazarha neferleri katl boldy we 600 nefer munuň destgiri boldy diýýär. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. 600 nefer destgir etdi. Müňlerçe neferlerini katl etdi leşger yslamyň özi. Soň Şamyň özi gijigip, garaňkylyk aldy diýer Tabul Fatu Kamýaplyň özi gelinçan. Hem diwallar öz ortamda kygyryşdylar diýer ki Abdullah ibni Omar ýok. Bizleriň sipahsalarymyz ýok. Bizleriň kumandany jeňimiz ýok, näme bolduka? Kaýsy biri aýtdy diýer ki, şaýat ki olara şehit bolady ýanak. Günortandan bäri meniň gözüme ilen ýok diýdi. Ýene birisi aýtdy ki, esir bolady ýanak. Her kaýsy raýzenlik etýärtiler we meni agtarýartylar şuhadalaryň içinden, meýdany Karizardan diýen. Amma bir gurup nefer ki men onuň bilen mukabele edip otyrtym, ol bir dagyň arkasyndaty diýer, meniň bulara jogap berere wagt bolmady diýen. Bil-ahyra, ýanymdaky hemdiwarlarym bilen olarga şikest berenden soň, bular hem gaçandan soň, meniň özüm bi awazy belent gygyrdym diýe, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, Allahu Ekber diýip gygyrdym diýe. Wagtyky dagyň belendine çykyp meniň bul gygyran awazymy eşitdiler-u, mujahidinler Hemmesi hoş boldular, begendiler we bir-birine habar berýärdiler ki, Abdullah ibn Omar, reisimiz, emiri leşgerimiz zinde eken, hemmeleriňize hoş habarlyk bolsun diýip, bularyň hemmesi bizleriň daşymyza üýşdüler diýýär. Bil-ahyra şuhadalary namazy jenaza okyp, defn etdiler. Maly ganymatlar jemlediler we 600 nefer esir bilen bul esirleri hem öňe salyp, ellerini daňyp, öňe haýdap, Hazreti Amr ibn As razyýallahu anhuň ýanyna alyp geldiler. Hazreti Amr ibn As razyýallahu anhu aýtdy ki, Eý Abdullah ibn Omar, ataňyň gaýraty şujaatyny munakis etdiň. Allah subhanahu wa taalaň fathu nusraty kamýaplygy saňa mubarek bolsun. Seniň bul beren gurbanlygyň eden fidakarlygyň yhlasyň mubarek bolsun diýip tebrik berdiler u mujahitleriň hakyna dua etdiler. Aýtdylar ki indi galan leşgerler inşallah şikest olaryň mukaddarynda. Çünki mukaddimatul jeýsineki şikest berdiňizmi inşallah Allah taalaň fathu nusraty bilen galanlaryna hem şikest berersiňiz diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Wagtymyz hurra boldy inşallahul aziz. Galan ketdeken uruşy ki, Faýsalakün uruş Ajnadin diýen mantykada berguzar bolýar. Inşallahul aziz aýanda mejlislerde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabaý kiramlaryň zinde we jawidan taryh we sawanihlaryndan sabak alyp, gaýraty imanylarymyzy joşa getirip, hak, jüratmendana, gaýratmendana. iman bilen, izzet-u abru bilen, Kuran-u hadisden difa etmeklik bilen, mesjid-u medrese ulamalarymyzdan difa etmeklik bilen, hafiz-i Kuranlarymyzdan difa etmeklik bilen, diniň ahkamatlaryndan, nizamy islamdan difa etmeklik bilen zindelik etmek Allah subhanahu wa taala hemmelerimize nesip etsin. Sahabalaryň gaýrat-u şahamat şekilli gaýrat-u şahamat nesip etsin. Sahabalaryň iman şekili iman nesip etsin. Kyýamat gün meýdany mahşerde, arşyň saýasynda we jennetde sahabalaryň didarlaryny hemmelerimize nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil.